Ilkinji nokat kom. Böken Show. Öz eliň bilen gur emme sagatlamy. Seň bilen oýanyp, seň bilen bataýyn men ukulara. Goý söýgimiz ylham bolsun başgalara. Dogry wagtda, dogry ýerde saňa duşanyma müň şükür. Saňa näme üçinem duşmadymkam, Bagty gözläp ýörkäm. Men söýgä ynanyp garaşdym kän, Geldiň üýtgedi dünýäm, Üýtgediber özüňe görä ýapba. Bu durmuşy ýalňyşy bar bolsa düzedäýýäsoň. Senem ýüregiňe döneýin, Sen meňki, sen ýüregiň meň özüýim. Senem gülüşiňe döneýin, Sen meňki, sen ýüregiň meň özüýim. O seredişiň çyndanam has çyn. Görýäň mende has çuňdaky zatlary. Kelläm bilen oňuşmadyk wagtlamam sen däli diýip gujaklaýaň. Aýtsana nädip çydaýaň maňa? Bu söýgi dälde näme? Men göz ýetirdim saňa duşmak tötänlik däl ol. Ýolumyzda diňe gül däl tikenem kän bor ýöne möhüm däl o zatlar. Sen ýanymdakaň. Saňa näme üçinem duşmadymkam, Bagty gözläp ýörkäm. Men söýgä ynanyp garaşdym kän, Geldiň üýtgedi dünýäm, Üýtgediber özüňe görä ýapba. Bu durmuşy ýalňyşy bar bolsa düzedäýýäsoň. Senem ýüregiňe döneýin, Sen meňki, sen ýüregiň meň özüýim. Senem gülüşiňe döneýin, Sen meňki, sen ýüregiň meň özüýim. Senem ýüregiňe döneýin, döneýin, Sen meňki, sen ýüregiň meň özüýim. Senem gülüşiňe döneýin, Sen meňki, sen ýüregiň meň özüýim. Ilkinji nokat kom. Her günde söýenimi aýdaýyn saňa. Gel ömürlik meni özüňe bagla. Deli boldum meni söýşüňden ýaňa. Her günde söýeniňi aýdaý sen maňa. Hemme gyşlarymdan soň ýadym bolduň maňa. Söýgüňize size nazar degmesin, Owadan bagtyňyz başa degmesin. Bir-birege mynasyp söýgüňiz siz. Söýgüňize size nazar degmesin, Ömürlik bagtyňyz başa degmesin. Bir-birege mynasyp söýgüňiz siz. Sen bilen geçsin her günüm, sen ömrüm, ilki söýen ýüregimiň nuru sen bu gözlerimiň. Bolaýyn ömürlik nurum, sen meň Ýakubym. Bu durmuşyň maňa beren sowgady sen. Hemme gaşlarymdan soň ýadym bolduň maňa. Söýgüňize size nazar degmesin, Owadan bagtyňyz başa degmesin. Ilkinji nokat kom. Al eliňe seňki janym seňki Seň ýüregiň meň ýüregimiň reňki Ýazaly bu ykbal biziňki Menä seňki senem meňki. Al eliňe seňki janym seňki Gözleriňe meň gözlerimiň reňki Ýazaly bu ykbal biziňki Menä seňki senem meňki. Ýürege ýazyp adyň bu gün Ýakdy yşkyň odun göwün Saýladym seni merjenim Söýerin ýadaman bir ömür. Ýüregim berip söýdüm menem Käte käte näz etsemem Gözüňe aşyk, sözüňe aşyk Bagtly boljagym. Geregi ýok maňa dünýäň baýlygynyň Sen meniň dünýäm saýanym. Al eliňe seňki janym seňki Seň ýüregiň meň ýüregimiň reňki Ýazaly bu ykbal biziňki Menä seňki senem meňki. Al eliňe seňki janym seňki Gözleriňe meň gözlerimiň reňki Ýazaly bu ykbal biziňki Menä seňki senem meňki. Seň bilen dogsun aýym günüm Mähriňe ýylat ýarym öýüm Diý maňa söýýäne Sen ykbalym sen meň ömrüm. Jan jan diýsin her bir sözüň Diňe mende bolsun gözüň Bir saňa diýýän men seni söýýän Bagtly men duýýan. Geregi ýok maňa dünýäň baýlygynyň Sen meniň dünýäm saýanym. Al eliňe seňki janym seňki Seň ýüregiň meň ýüregimiň reňki Ýazaly bu ykbal biziňki Menä seňki senem meňki. Al eliňe seňki janym seňki Gözleriňe meň gözlerimiň reňki Ýazaly bu ykbal biziňki Menä seňki senem meňki. Al eliňe seňki janym seňki Seň ýüregiň meň ýüregimiň reňki Ýazaly bu ykbal biziňki Menä seňki Menem seňki Al eliňe seňki janym seňki Gözleriňe meň gözlerimiň reňki Ýazaly bu ykbal biziňki Menä seňki senem meňki. Dreamt of some Pedro, just like I never gonna knew the song. Young girl with eyes like the desert. It all seems like yesterday, not far away. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be. La Isla Bonita. And when the sun was late, the sun would set so high, rip through my ears and sting my eyes. I fell in love with ýakýaň meni diňläňok Boldy keýpim boş gürlemäý gaýnanok Seniň şu bolşuňdan menä ýadadýaň Baýjy görseň durubileň oglan lak atýaň Owadanja görseň gözüň oýnadýaň Oglanlary baýyryňda ylgadýaň Oh ýagdaýyň gowdura Senem däli çözýäňläý bu zatlar kyna Oh ýagdaýyň gowdura Senem däli çözýäňläý bu zatlar kyna. Ýagdaýyň gowdura Senem däli çözýäňläý bu zatlar kyna Of ýagdaýyň gowdura Senem däli çözýäňläý bu zatlar kyna Of ýagdaýyň gowdura Senem däli çözýäňläý bu zatlar kyna Of ýagdaýyň gowdura Senem däli çözýäňläý bu zatlar kyna Sen otel ýakma meni boldy Men ýat däl ol özüňe belli Sebäpkär maňa söýmäne seni Gel menem diňläp göreýinli Dodajagy şerbet sen ýaman erbet Meselemi sana bu ýüregimi berme Dodajagy şerbet sen ýaman erbet Ýöne bil bir zady men sendenem erbet. Sen meňki bolaýmaly, eý, Mähriňe ýonanaýmaly men. Sen maňa ynanaýmaly, diňläýmeli. Sen suratlaň çekilen, owadan şekillen. Meň ýaly söýjek tapylmaz pikirlen. Sen suratlaň çekilen, owadan şekillen. Meň ýaly söýjek tapylmaz pikirlen. Sen dodajagy şerbet, sen ýaman erbet. Meselemi sana bu ýüregimi berme. Dodajagy şerbet, sen ýaman erbet. Ýöne bil bir zady, men sendenem erbet. Sen suratlaň çekilen, owadan şekillen. Meň ýaly söýjek tapylmaz pikirlen. Sen suratlaň çekilen, owadan şekillen. Meň ýaly söýjek tapylmaz pikirlen. Sen. Toýlar gutly bolsun. Hemmämiziň öýünde şeýle toýlar bolsun. Pena video. Nomer adres. Spasiba. Geçip seredip akylly guşlar Bu baharlar bagty buşlar Bu baharlar bagty buşlar. Bagt üçin hiç haçan giç däl Men seniň ýanyňa geldim Ýar seniň ýanyňa geldim. Gülüşine ýaňa dönüp Ýene dönüp Bir mylaýym saza dönüp Men seniň ýanyňa geldim Ýar seniň ýanyňa geldim Bir mylaýym saza dönüp Men seniň ýanyňa geldim Ýar seniň ýanyňa geldim Men seniň ýanyňa geldim Gül ýüzüň görmäne geldim Ýar seniň ýanyňa geldim. Muhammediň ymmeti Berjaý kylyp sünneti Ondur milleti Indi boldum goçin Goçin-de goçin Synaglardan geçin Bagtym bolsun Gelinlerden seçin Goçin-de goçin Synaglardan geçin Bagtym bolsun Gelinlerden seçin Synaglardan geçin Synaglardan geçin Goçin Ha! Ya! El guwansyn toýuňa Gül ýarasyn toýuňa Ak bagt ak öýüňe Dünýä udan gaçyn Goçyn goçyn Synaglardan geçin Bagtym bolmaý Gelinlerden seçin Goçyn goçyn Synaglardan geçin Bagtym bolmaý Gelinlerden seçin Synaglardan geçin Synaglardan geçin Goçyn Ha! Ya! Haydi! Mudar ynsanyň misli Belgär kölki asly Ýigitlik bir ýar pasly Sen joşup göçin Goçin-de goçin Synaglardan geçin Arkadaga guwanýas Diňe öňe geçin Goçin-de goçin Synaglardan geçin Arkadaga guwanýas Diňe öňe geçin Synaglardan geçin Synaglardan geçin Goçin geç ýigit, Synaglardan geç ýigit, Goş ýigit. Salamdyr bu ýeller türkmen düzünde, Süýtmeňiz seherleň demin dadanlar. Allaň mähri bardyr salam sözünde, Essalawmaleýkim eziz adamlar. Essalawmaleýkim mähriban adamlar, hormatly myhman eziz doganlar, bu günki gün Hojaýewler maşgalasynda Köneürgenç şäherimiz görküni görk goşup duran owadan Gürgenç toý mekanymyzda hemmäňizi hoş gördük hoş geldiňiz. Bu gün hemmämiziň bilşimiz ýaly Muzamyzyň Gülnar gelnejem öý görýän perzendi mähriban ogly bu gün öýli-işikli gözli-başly bolýan dostumyz Mekan öz saýlap seçen söwer ýary Ogulnabat bilen durmuş toýuny toýlaýar. Edil häzir hem ine toýuň sebäpkärleri biziň aramyza gelýärler. Mümkin bolsa eziz adamlar hemmäňizden haýyş edýän ýerimizden ör turup estradamyzyň parlak ýyldyzy, meşhur aýdymçymyz Perman Babajanowyň ýerine ýetirmeginde owadan bir şowhunly tans aýdym-sazlar bilen toý sebäpkärlerimizi öz aramyza garşylaly, owadan ýaşlarymyza bagtly durmuş arzuw edip, ýerimizden ör turup, mynasyp garşylaýas mähribanlar, bagt dileýäs ýaşlarymyza. Bagtly boluň Mekan bilen Ogulnabat, bagtly ýaşaň! Ýaşlygymdan söýdüm, ýüregim küýseýär, Ugrunda ýakdyňla, söýýärin men seni. Ýaşlygymdan söýdüm, ýüregim küýseýär, Ugrunda ýakdyňla, söýýärin men seni. Söýýärin men seni. Gel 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 ýanyma, ýana salma janyma, Bu gün seniň şanyňa gazal düzýän men saňa. Gel gel ýanyma, ýana salma janyma, Bu gün seniň şanyňa gazal düzýän men saňa. Mylakatly owadan, gara gülli şirinim, Garaýan seň ýoluňa gözlerim küýseýär. Mylakatly owadan, gara gülli şirinim, Garaýan seň ýoluňa gözlerim küýseýär, Gözlerim küýseýär. Gel, gel, gel ýanyma, ýana salma janyma, Bu gün seniň şanyňa gazal düzýän men saňa. Gel, gel ýanyma, ýara salma janyma, Bu gün seniň şanyňa gazal düzýän men saňa. Berekella toýlar toý bolsun Mekanjan bagtly bol bagtly ýaşa Amandurdy aga gelen gelniň aýagy düşsün toýlar gutly mübärek bolsun. Ýaşlygymdan söýdüm, ýüregim küýseýär, Ugruňda ýakdyň-la, söýýärin men seni. Ýaşlygymdan söýdüm, ýüregim küýseýär, Ugruňda ýakdyň-la, söýýärin men seni, Söýýärin men seni. Gel, gel, gel ýanyma, ýana salma janyma, Bu gün seniň şanyňa gazal düzýän men saňa. Gel, gel ýanyma, ýara salma janyma, Bu gün seniň şanyňa gazal düzýän men saňa. Gel, gel, gel ýanyma, ýara salma janyma, Bu gün seniň şanyňa gazal düzýän men saňa. Gel, gel ýanyma, ýara salma janyma, Bu gün seniň şanyňa gazal düzýän men saňa. Mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, eziz doganlar! Indi arzuwlanyp ýatan arzuwly pursatlar gelip ýetdi. Bu gün 2025-nji ýylyň aprel aýynyň on dokuzy, bir sähetli günde, nesibeli günde hemmämiz-de gadymy Köneürgenjimiziň görküne görk goşup duran Gürgenç toý mekanyna ýygnanyşyp otyrys. Bu gün ýaňy-da belleýşimiz ýaly, Hojaýewleriň maşgalasynda Amandurdy agamyzyň Gülnar gelnejem öý gurýan perzendi mähriban ogly, Bu gün öýli-işikli gözli-başly bolýan dostumyz Mekan öz saýlap seçen söwer ýary Ogulnabat bilen durmuş toýuny toýlap otyr. Hemmämizi toýy gutlap, mübärekläp ýaşlarymyza bir bagtly durmuşy, bagtyýar geljegi arzuw edip ine toýa ýygnandyk toýdan bolsun, şu günki toýumyz täze-täze toýlara, täze-täze gowulyklara sebäpkär bolsun. Indi hormatly adamlar hemmäňiz bilýäňiz, türkmen agamyz uly bir işiň başyny başlanda ýa-da şeýle ajaýyp toýlar toýlasa, özüni bir hormatlaýan, sylaýan adamynyň ak arzuwlary bilen şonuň ajaýyp başlangyjy bilen başlaýar. Geliň bizem türkmeniň ajaýyp toý däp-dessuryna eýerip, Mekan bile Ogulnabadyň tutýan durmuş toýuny dabaraly açyk diýip yglan etmek üçin, Babajan agamyzy hormat bilen toý sahnamyza çagyraly. Babajan aga mümkin bolsa dabaraň ilkinji arzuwlary toýumyzyň açylyşy siziň bilen Öz arzuwlaryňyz öz başlangyjyňyz bilen toýumyza badalga bermegiňizi, şu günki toý dabaramyzy resmi taýdan açyk diýip yglan etmegiňizi sizden hormat bilen haýyş edýäs. Geliň Babajan aga baş üstüne. Eziz adamlar häzir Babajan agamyzyň başlangyjy bile toýumyzy başlanar onsoň toýuň dowamy owadan aýdym sazlara, ýürekden çykýan arzuwlara, siziň gatnaşmagyňyzdan göçgünli tanslara beslenip dowam eder. Bu günki günde ýylyň dowamynda iň bir owadan pasyllaryň biri bahar paslynyň Aprel aýynyň on dokuzy, hemmämiz bir şatlyga, şadyýanlyga beslenip, uly ruhubelentlik bilen-de Gürgenje ýygnandyk. Elmydama birek-birek bilen şular ýaly bir gowy günlerde, toýly günlerde ýygy-ýygydan didarlaşyp durmak hemmämize miýesser etsin diýip arzuw edýäs. Hany Babajan aga geliň görüň. Ezizler, ine görşümiz ýaly, ýaşulylar biziň aramyzda Babajan aga hoş gördük. Geliň agam baş üstüne. Sag bol inim. Şu gün Mekan inimiň bagt toýy, bagt toýuny gutlaýan Mekan ol wagt ýan ýoldaşymyzyň ömürlik uzak ýaşa Hudaýym bir gowy şu toýy bir gyzykly gowy gyzykly geçirer iň bir gyzykly toýlaryň biri bolsun Toýly aga Gülnar gelneje toý gelen gelin aýagy düşsün Hudaýym diňe toýda gatnaşaly işdäňizem açyk bolsun toýam açyk sag bol. Babajan aga köp sag boluň tüweleme gysga diňe bir gyzlaň apaýmaly gowy sözler bilen toýumyzy badalga berdiňiz dabaramyzy resmi taýdan açdyk diýip yglan etdiňiz minnetdar Indi eziz adamlar hemmäňizden bir haýyş edýän geliň şu ajaýyp pursatda toýuň açylmagynyň şanyna hemde Mekan dostumyzdan söwer ýaryny güler ýüzli açmagyny sorap bir el çarpalyň mähribanlar hemmäňizden haýyş edýän şowhun edip bir el çarpalyň ezizler çapak çalýas Mekanjan gelniň ýüzüni açmagyňy soraýas. Köp sag boluň. Köp sag boluň. Tüweleme. Bagtly boluň. Bagtyýar boluň. Bu uly durmuş ýollarynda hemişe birek-birege düşünişip ýaşamak, ynanyşyp ýaşamak, söýüp, söýlüp ýaşamak Mekan bilen Ogulnabat size nesip etsin, miýesser etsin. Indi şu ajaýyp pursatda Mekan, Ogulnabat siziň bagtyňyzy, siziň päk söýgiňizi wasp edýän bir owadan söýgi aýdym bilen toýumyzy dowam edýäs. Sizi orta söýgi tansyna çagyrýas. Elbetde, estradamyzyň parlak ýyldyzy, meşhur aýdymçymyz Perman Babajanowyň ýeretilmeginde owadan söýgi aýdym ýaňlanan pursatlarynda Mekanyň dostlary bar-da, kärdeşleri, watan goruçylarymyz bar. Ýaşlaryň daşyny gurşap, goldap durmagyňyzy teklip edýän. Owadan pursatlar mähribanlar dowam edýär. Diňläliň. Tomaşa edeliň, lezzet alalyň mähribanlar. Perman Babajanow aýdym aýdýar. Bolsaňam sen erteki, Saňa ynanaryn men belki, Men seniňki, sen meňki. Indi däl hiç zat öňki, Üýtgedi dünýäň reňki, Sen meniňki, men seňki. Sen meň ýekäm, ýüregimdekäm, Seni öwmek üçin meň içimde söz kän. Sen meň ýekäm, ýüregimdekäm, Hemme zat gowy bolar sen meňkikäň. Ýürek dur Sora, gezerin seni gora Soňuna çenli gideli bileje ýöre Maňa seň söýgiň bilen barlygyň ýeter Söýerin seni her gün öňküden beter Guwandyryp ýene atany Bolup galyp janyma janym Bolaýyn ömrüňe many Men mekanym janyma janym Sen meň ýekäm ýüregimdekäm Seni öwmek. Bolaýyn ömrüňe many Men mekan janyma janym Sen meň ýekäm ýüregim dekäm Seni öwmek üçin meň içimde söz kän Sen meň ýekäm ýüregim dekäm Hemme zat gowy bolar sen meňkikäm. Çaýlar joşup daşsyn däl derýalar, Ýaýlalar gül öwsüp getirsin läle. Diňe siziň üçin, diňe siz üçin Ak baharlar gaýtalansyn müň ýola. Mydam bagtly boluň! Bagtyýar boluň mähriban ýaşlar! Goşa garraň! Bu günki günde Gürgenç toý mekamyna başlanan bilelikdäki ykbal ýollaryňyz diňe bagta, diňe bagtyýarlyga tarap uzap gidýän batly hem-de bagtly ädimlerden bolsun! Gurýan täze maşgalaňyzyň binýady berk bolsun! Allajan şu Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş zamanamyz iň bir bagtly, iň bir agzybir maşgalalaryň biri bolmagyňyzy dileg edýäs. Hojaýewleriň maşgalasyna elmydama toýlar toý ulaşsyn. Amandurdy agamyza, Gülnar gelnejemize perzentleriň bagtyna guwanyp, agtyk çowluk görüp, hemmesine bir gowluk görüp, uzak-uzak ýaşamak miýesser etsin diýip arzuw edýäs. Şeýle-de ezizler men siziň hemmäňizi rugsadyňyz bile Mekan bilen Ogulnabada mynasyp orunlarynda oturmaga rugsat edýän. Oturaýyň mähriban ýaşlar, ornaşyň. Bagtdan paýly, söýgüden serpaýly boluň. Hormatly adamlar, şeýle dabaraly toýly günde türkmen şygryýatynyň parlak ýyldyzy, beýik Kerim şahyryň bir ajaýyp setirleri duýdansyz ýadyňa düşýär. Köpelsin öýüňde ýürekdeş myhman, Ýar işçi bolsun, ýarsa daýhan. Elbetde, alymam, şahyram hökman Üýşüp-çaşyp çar tarap eňip gitýär. Ine şu setirlerde bellenişi ýaly dürli kärde, dürli ugurda işläp zähmet çekýän birnäçe kollektiwler hem-de şu Hojaýewleriň döwletli maşgalasynyň özünde bir ýakyn saýan adamlary şu günki gün Gürgenje ýygnandy. Şonuň üçin bu günki gün ýürekdeşligiň agşamy diýsegem ýalňyşmazak gerek. Hemmämiziň arzuwymyz bir, niýetimiz bir, ýaşlarymyza ne bagtly durmuş arzuwlap otyrys. Indi ezizler, dowam edýäs owadan arzuwlar bilen. Ilki bile ýigidiň mähriban dostuny hem-de gelnimiziň iň ýakyn jorasy, mähriban boýdaşy sizi toý gutlamaga çagyrýas. Ýigidiň dosty, gelnimiziň boýdaşy. Geliň toý gutlaly. Dosta näçe serpaý etseň az ýaly. Näçe söýseň şonça söýüp ýörmeli. Ýokdur onuň gymmady ýa arzany, dost dost bolar oňa janyň bermeli diýýär. Ýigidiň mähriban dosty hem-de gelnimiziň iň ýakyn jorasy anda biziň aramyzda diňleýän söwes bilen geläýiň baş üstüne. Mekan Ogulnabat bilen bagtly bol. Mekan Ogulnabat bagtly boluň. Ogulnabat iň bir bagtly gyzlaň biri bolmagyňy arzuw edýän. Köp sag boluň arzuwyňyz hasyl bolsun dost diýeni bolsun ýaşlarymyň durmuşynda ýadygärlik toý sowgatlary bar gowşurýas owadan sazlar bile sowgatlar berekella. Köp sag boluň köp köp sag boluň arzuwyňyz hasyl bolsun. Goý şu günki arzuwlar dönsün mes ummana, Çünki şeýle toý gününde hakymyz ýok dymmaga. Her biriniň howlusynda köşk ýaly öý bolsun, Şol öýleriň içinde desterhanyň başynda toý üstünde toý bolsun, toýlar toýa ulaşsyn. Ezizler ýene-de birnäçe gutlaglar bilen toý dabaramyzy dowam edäýeli, sebäbi entek ýene-de biziň aramyza geljekler, goşuljaklar, gatnaşjaklar bardyr. Şoň üçin hem-ä bir pursat garaşdygymyz bolar, hemem näme bir Taryhy gün bu gün ýaşlarymyzyň indi hiç haçan gaýtalanmajak bir durmuş toýlary dowam edip dur. Şoň üçin häzir Mekan dostumyzyň mähriban agalaryny, gelnejelerini, ejekedir doganlaryny toý gutlamaga men öz aramyza çagyrmakçy. Mümkin bolsa, mähriban aga gelnejeler, ejeke doganlar bir agzybirläp gelseňiz, gutlasaňyz, arzuw aýtsaňyz hoşal bolardyk. Sebäbi siziň hemmäňiziň bir agzybir gatnaşmagyňyzyň netijesinde owadan pursatlar emele gelýär. Agalar, gelnejeler, ejekedir doganlar söz berýän size, geliň gutlalyň. Elbetde, bu gün toý güni, aladaňyzam ýeterlikdir, ýöne muňa garamazdan bir wagt tapyp gelmegiňizi, gutlamagyňyzy haýyş edýäs. Söz gezegi siziň bilen mähribanlar. Şeýle-de, garaşýanlarymyz gelinçä. Eziz adamlar men siziň hemmäňizi Mekan bilen Ogulnabadyň tutýan durmuş toýuna hyzmatda boljak sungat işgärleri bilen gysgaça tanyşdyrmakçy. Bu günde elbetde artykmaç bir mahabatly sözleriň zerurçylygy ýok. Hemmäňiziň tanaýan, söýüp diňleýän ýaşlygyna garamazdan bir aýdym-saz sungaty äleminde özüniň mynasyp ornuny tapmagy başaran meşhur aýdymçymyz Perman Babajanow özüniň sazanda ýigitleri bilen toýumyzda aýdym aýdýar. Hem-de welaýatymyzda meşhur Pena wideo studiýasy tarapyndan toýumyz öçmejek ýadygärlik ýazga geçirilýär. Suratçy ýigitlerimizem barynda toýuň hyzmatynda, Olýa toý hyzmatlaram hyzmatda. Umuman ezizler toýumyz gowy gurnalan, bize diňe agzybirlän toýa gatnaşaýmak galýar, häzirem näme? Owadan arzuwlar mähirli gutlaglar bilen Mekanyň agalary, gelnejeleri, ejekedir doganlary dowam edýär. Geliň ejeke baş üstüne, hoş gördük. Mekanjan bagtly boluň. Goşulanyň bilen goşa garra. Allajan münen atyňyz büdremesin. Bagtly maşgala bolup ýetişiň. Mekan ýüwürjim bagtly boluň. Önüp ösüň gelen gelnimiziň aýagy düşsün dädeňe Ejeňe hyzmaty buýursyn Hudaýym. Indiki ýylam şeýle bäbek toýuňda gülüp oýnap oturgaýmyz agaýyn doganlar bilen hemmesi. Bagtly boluň. Ýüwürjim toýly, gelnim Gülnar toýuňyz gutly bolsun Mekanjan gelniň bilen goşa garry Hudaýym bagtly boluň geljek ýyl bäbek toýuňyzda şeýdip oturmak nesip etsin iň bagtly maşgalalaryň biri boluň. Salam hormatly myhmanlar. Daýy daýza toýuňyz gutly bolsun gelniňem aýagy düşsün. Allajan bagtly gelin bolsun öýüňize hyzmata buýrsyn. Gözüň aýdyň daýzajan bu gün öýüňe gelin geldi gülüp oýnap şadyýana bu gün öýüňe gelin geldi. Oguldyr döwlediň başy, Uzak bolsun onuň ýaşy. Nirde bolsa göwün hoşy, Gelinimiziň aýagy düşsün Allajan şu öýe hemişe toý. Mekan bagtly bol goşa garra görjeň gowulyk bolsun. Toýly aga, Gülnar gelje, alan gelniňiziň aýagy düşsün, hyzmaty buýrsyn. Doganjygym Mekanjan, gelnimiz Olçka, bagtly boluň, bagtly ýaşaň. Döwletiň aýagyňa çolaşyp gelen bolgaý, gelinjan. Şu günki ysnyşan ýaşlara garap, Her biriňiz bir altyn gazga sarap, Haýsyňyzda gaýrat bolsa, göteriň siz şerap, Gelin üçin, doganjygym üçin, Geliň dostlar bu gün içeliň biz şerap. Ýaşlar bagtly bolsun! Jigim Mekan bagtly bol. Inim bagtly bol bagtly ýaşa. Mekan Ogulnabat bagtly bol. Agam Mekan geljeň bilen bagtly boluň. Mekan daýy bagtly bol. Häzir Aýsere jigimiz ýaşlarymyza nika ýüzüklerini hem gowşurar. Häzir, elbetde, soňra ýaňy toýy gutlanlar bolup, ejekeler, doganlar, gelnejeler bir ýadygara suratlara düşmegi unutmalyň. Ýaşlarymyz bilen ýadygara suratlara düşelen Aýsere jigimiz nika ýüzüklerini gowşurmakçy ýaşlarymyza. Eziz adamlar, toýumyzyň bir taryhy pursatlary. Bir el çarpaýlyň hemmäňize haýyş edýän bir çapak çalýas. Mähriban ýaşlar söýgiňiz päk nikaňyz ýeke täk bolsun. Ömür sürüň döwran sürüň agzybir hiç gaçyrmaň bir biriňe sylagy. Özümize siziňkidek bagt diläp ikiňizi maňlaýymyza sylaly bagtly boluň Mekan Ogulnabat söýgiňiz päk nikaňyz ýeke täk bolsun oturaýyň ornuňyzda köp sag boluň minnetdar Hormatly adamlar ine birnäçe. Ejekeleri, doganlary, gelnejeleri gutladylar. Elbetde gutlaglaryň dowamam bolmaly. Toýuň dowamyny diňläris. Häzir aýdym-saza, tansa gezek beräýeli. Sebäbi toýuň esasy bir şatlyk, şagalaňy, şowhuny aýdym-saz bilen, tans bilen aýrylmaz bagly bolup durýar. Mähribanlar, Mekan dostumyz Watan goramak ýaly mukaddes kesbiň eýesi. Şoň üçin toýumyzyň ilkinji aýdymlaryny Mekanyň kärdeşleri üçin, kärdeşler sizi orta tansa çagyryp dowam edýäs. Klasdaşlar, kärdeşler, gudalar, agaýyn jemagat ýaňy toý gutlanlar hemmämiz toýumyzyň ilkinji aýdymlaryndan tansa çykaly, Mekan bilen Ogulnabadam tansa çagyrary. Şowhunly tans aýdym sazlary bilen estradamyzyň parlak ýyldyzy Perman Babajanow dowam edýär. Permanjan, Hany ähli myhmanlary tansa çagyrýas. Berekella. Toýlar gutly bolsun. Ähli jemgyýet tans edýär. Şäherimizde bir gyz gördüm Adyn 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 aýdyň Ony ýüregimden söýdüm Ol gözeliň ady näme Şäherimizde bir gyz gördüm Adyn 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 aýdyň Ony ýüregimden söýdüm Ol gözeliň ady näme Jerenmi ýa Ogulnabat Gülşatmy ýa Aýnabat Söýüşmek aýypmy zat zat Ol gözeliň ady näme? Jerenmi ýa Ogulnabat Gülşatmy ýa Aýnabat Söýüşmek aýypmy zat zat Ol gözeliň ady näme? Arşa şohar berekella. Son bir ışık. Mümkin bolsa tagş ediň ony maňa bagş ediň Ýaş ýüregime nagş ediň ol gözeliň ady näme Mümkin bolsa tagş ediň ony maňa bagş ediň Ýaş ýüregime nagş ediň ol gözeliň ady näme Jerenmi ýa Ogulnabat Gülşatmy ýa Aýnabat Söýüşmek aýypmy zat zat Ol gözeliň ady näme Jerenmi ýa Ogulnabat Gülşatmy ýa Aýnabat Söýüşmek aýypmy zat zat Ol gözeliň ady näme. Hany ähli jemgyýet tans edýär. Toýly güne berekella. Son Şäherimizde bir gyz gördüm Adyn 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 aýdyň Ony ýüregimden söýdüm Ol gözeliň ady näme Şäherimizde bir gyz gördüm Adyn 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 aýdyň Ony ýüregimden söýdüm Ol gözeliň ady näme Jerenmi ýa Ogulnabat Gülşatmy ýa Aýnabat Söýüşmek aýypmy zat zat Ol gözeliň ady näme Jerenmi ýa Ogulnabat Gülşatmy ýa Aýnabat Söýüşmek aýypmy zat zat Ol gözeliň ady näme. Hadi berkra Samalasya. Sevi var. Hadi birlikte devam edýär. Tatlı coşuma Duhtar Özbeko Biyogane O şirin zaba Bana canını vattı Tacikçe gapırvattı Da kuca kuca de Başını katırvattı کجا شما دختر ازبکا بیرکنه شیرین زبان منو جانم متوته تاجیکچه گپرواته کجا کجا ده باشین خاطر واته Everybody show. Fena video, stüdyo. Gel gel geliyor. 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 Son 2 3 4. Yok ki başka hiç kimse, yok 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 bana. Nerelerdeyim bir bilsen, bir zor zor bağlan. Seni seviyorum canım derse, çok zor zor bağlan. Neler çıktı inanmazsın, bir zor zor bağlan. Rin narin narin yarim, siyah düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Rin narin narin yarim, rin narin narin yarim, siyah düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Rin narin narin yarim. Son 2 3 4. Давай, давай, çok. Geliyor, geliyor. Rin narin narin yarim, siyah düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Rin narin narin yarim, rin narin narin yarim, siyah düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Rin narin narin yarim. Hadi. Oyna. Hadi ellerim. Birlikte yeni rekordu. Devam et. Yeah. я куртоя гашка Меня больше помахар Ведь пахну как айдахар Bir, iki, üç, dört. Давай, давай. Восьмое чудо света это Море по колено это Легенда дискотека это Hany hany. Studio, studio. Son, iki, üç. Diňle, diňle, diňle. Эй, нашел ташка, что я крутой агашка Меня больше помахар, ведь пахну как айдахар One, two, three, four. Fena video, fena video. Check it out. My hump, my hump. My hump, my hump. My hump, my hump. My hump, my hump. My lovely little lump. My hump, my hump. My hump, my hump. My hump, my hump. Spending all your money on me. İşte bu. My hump, my hump. My hump, my hump. My hump, my hump. My lovely little lump. My hump, my hump. My hump, my hump. My hump, my hump. Spending all your money on me. Spasiba. Tans oýnanlar köp köp sag boluň, janyňyz sag bolsun mähribanlar. Geliň indi bir sellem diýen janyň toýumyz dowamyndaky mähirli gutlaglar, owadan arzuwlar we toý dabaramyz dowam edeli. Sebäbi ýaňyda belleýşimiz ýaly mähribanlar toýly günde ýürek arzuwdan doly. Şu günki günde her birimiziň kalbymyzda, ýüregimizde şu hojaýyplaryň döwletli maşgalanyň sargysyna Mekan bilen Ogulnabadyň adyna şirinden şeker arzuwlar bardyr. Şonuň üçin sizi diňläp, siziň arzuwlaryňyz bilen toý dabaramyz dowam edýäs. Men şu ajaýyp pursatda mümkin bolsa Mekanyň daýylaryny, daýzalaryny, ýegenleri hem-de çykanlaryny aramyzda toý gutlamaga çagyrmakçy. Ähli daýy-daýza, ýegenler, çykanlar jemlenşip gelip toýumyzy gutlamagy sizden haýyş edýäs. Geliň mähribanlar! Daýy-daýzalary, ýegenleri hem-de çykanlary gelsinler toýumyzy gutlamaga. Ownujak zatlary agzap durmaly. Günler geçip aýlar aýlanyp dursun. Toýlar toýa ýaslar ýasa meňzesin ak gün depämizden sallanyp dursun. Öý öýdür üzügi durlugy bile, adamy tanarlar ýerligi bile. Säheriň çygy dek terligi bile gyz çyksyn ýigitler öýlenip dursun. Ogullarymyz ata ýumuşyn bitirsin. Her kes diňe öz ornunda otursyn. Gelen özi bilen döwlet getirsin, gidenler yzyna köwlenip dursun. Ýigit ýalňyz dogulmasyn dörände, Hossar bolsun, dost-ýar bolsun degräňde. Biliň guşap bir tarapa ugraňda işimiz mydama şowlanyp dursun. Bolsa-da adamlar belentli-pesli, Maýdaha bolmandyr türkmeniň asly. Oguz hanyň kowmy Göroglyň nesli, Ownamalyň, murtumyz mydama towlanyp dursun diýen mähribanlar. Ýaşlarymyzyň geljekki bilelikdäki ykbal ýollarynda diňe şowlulyklary, gowulyklary arzuw etmek üçin Mekanyň daýy-daýzalary, ýegenleri, çykanlary sizi çagyrýas ýene bir gezek. Geliň aramyza, geliň gutlaly. Hormatly adamlar ine görşümiz ýaly ýaşlarymyzyň bagty ýeten güni, bagt tapan owadan toý agşamy dowam edýär. Bir daşdan ýakyndan geldik gutlamaga. Hemmäňiz gapyňyzda şular ýaly toýlar bolsun. Durmuşda toý ýaly gowy zat ýok. Tüwelemene güler ýüzler gülüp dur. Mähri mähriban enelerimizi görýäs, baýdak boýly gelinlerimizi, bägül ýaly gyzlarymyzy görýäs, ine birek-birek bilen bir toýly güni didarlaşyp otyrys. Şu toýumyzyň täze-täze toýlara, gowy-gowy täzeliklere. elmydama bir şowlulyklara sebäpkär bolmagyny arzuw edýäs. Hem-de ony daýy-daýzalar hemmesi bir jemlenşip gelinçäler dowam edäýeli arzuwlar bilen. Hany daýy-daýzalaryndan gutlajaklar barmy? Daýylar, daýzalar, ýegenler, çykanlar barmy aramyzda arzuw aýtjaklaryňyz? Geliň. Onda daýy-daýzalar gelinçä, 24-nji orta mekdebiň mugallymlar kollektiwini diňläýeli. Daýy-daýzalar jemlenýänçä, 24-nji mekdep mugallymlar kesbiňizden kemal tapyň, ýaş nesli terbiýelemek ýaly bir jogapkärçilik işleriňizde elmydama üstünlik arzuw edýäs. Ine mähribanlar, Olýa toý hyzmatlary tarapyndan bereketli toý saçagynyň başyna tagamlyja milli naharlarymyz çekilýär. Işdäňiz açyk bolsun! Toý dabaramyz 24-nji mekdebiň mugallymlarynyň arzuwlary bilen dowam edýär. Geliň mugallymlar, geliň halypalar. Diýdiler dünýede nämedir gyt zat, üç gezek diýdiler ussat, ussat, ussat. Näçe gyt bolsa-da ussat diýdiler, çyn şägirt ondanam gyt zat diýdiler diýýär. Durmuşda mugallymlarymyz bir çyn şägirt bolmak şolaryň bir talabyna mynasyp şägirt bolmak hemmämize miýesser etsin. Mugallymlar hoş gördük. Geliň 24-nji mekdep baş. Ogluň, okuwçym Mekan, şu günki seni durmuş toýuň bilen gutlaýan. Bagtly bol. Sag boluň. Amandurdy Gülnar gelniňiziň aýagy uçsun hyzmaty bersin Allajan. Mekanjan Ogulnabat bilen bir ömür bagtly bol. Iň bir bagtyýar maşgalaň biri bolmagyňyzy arzuw edýän. Toýly aga Gülnar gelneje Tutýan toýuňyz gutly bolsun gelen gelniň aýagy düşsün ýaşlaram bagtly bolsun. Toýuňyz gutly bolsun toýuňyz toýa ulaşsyn Gülnar ogluň toýy gutly bolsun Mekan saýlap söýen ýaryň bilen bir ömür bagtly ýaşa janyňyz sag bolsun. Ýene bir gezek Mekanjan alan gelniň bilen uzak ýaşaň bagtly ýaşaň gutly boluň. Mugallymlar köp köp sag boluň kesbiňizde kemal tapyň işleriňizde elmydama üstünlik arzuw edýäs hemde 24-nji mekdebiň mugallymlar kollektiwiniň adyndan arzuwlara diňledik indi jemlenşip bir ýadygärlik suratlara düşmeli mugallymlar teklip edýäs Mekan dostumyzy bilim beren mugallymlarymyzy diňledik köp köp sag boluň arzuwyňyz hasyl bolsun ýene bir gezek indi eziz adamlar mugallymlaryň ýadygärlik suratlara düşýän pursatlarynda Mekan dostumyzyň klasdaşlary bar, çagalykdan özüne bir ýakyn saýan, dogan saýan, dost saýylan klasdaşlar. Ak mekdebe bile gatnap, bile düzme ýazan, bile beýannama ýazan, elbetde bir çagalyk ýyllaryny, soňam näme ýetginjeklik ýyllaryny bile geçiren klasdaşlary bolmaly aramyzda. Klasdaşlar toýly günde hoş gördük. Ähli klasdaşlary çagyrýas toý gutlamaga. Geliň ýigitler gyzlar Jemlenşip klasdaşlar bolup bir toý gutlaly, garaşýas size. Mekanyň klasdaşlary. Ähli zada görk paýlaýan özüňiz. Klasdaş oglanlar, klasdaş gyzlar. Toýa toý lybasyny berýän özüňiz klasdaş oglanlar, klasdaş gyzlar diýýär. Elbetde-ne, tüweleme. Ähli klasdaşlaň adyndan gutlajaklar toýumyzy hoş gördük. Mekan klasdaş bagtly bol gelip bilmedik klasdaşlaň adyndanam gutlaýan. Klasdaş bagtly bol. Elbetde şu arzuwlar ähli klasdaşlaň adyndan diýip kabul edýäs, ähli klasdaşlaň adyndan diýip düşünýäs hem-de klasdaşlaň adyndan ýadygärlik toý sowgatlary bar ýaşlarymyza gowşurýas owadanja sazlar bile. Şan sazandam berekella. Köp köp sag boluň. Klasdaşlar üçin ýörite niýetleýän bir gowy aýdymlarymyz bar. Häzir sanjy minutlardan ýaňlanar. Klasdaşlar ýörite sizi tansa-da çagyrarys. Häzir dowam edýäs. Eziz adamlar geliň şu ajaýyp pursatda Hojaýewleriň döwletli maşgalasynyň täze garyndaşlary, Gürgenç toý mekanymyzyň törüni bezäp oturan gudaly myhmanlarymyzyň gutlaglary bilen toý dabaramyzy dowam edeli. Gudalar, şu pursatda size söz berýäs, agzy birläp aramyza gelip toýuň şanyna gutlag aýtmagyňyzy haýyş edýäs. Gudaly myhmanlar geliň aramyza, söz sizde. Garyndaşlyk açýar iki maşgala. Toý dabara besläp bütin dünýäni. Maşgaladyr bu durmuşda baş gala, Agzybirlik bolsun onuň binýady. Gudaçylyk müňýyllykdyr doganlar. Asla bozulmasyn guda gatnaşyk. Şeýle kada bilen guda bolanlar bagtly bolsun süýjülikde gatnaşyp. Iki döwletli maşgalada älem gowluklaryny arzuwlap, gudaly myhmanymyz-da biziň aramyza gelýär. Geliň gudalar. Hormatly adamlar, ine Mekan bilen Ogulnabadyň bir-birine gowşup, bagt tapan owadan toý agşamynyň ine ajaýyp pursatlar dowam edýär. Ine şeýle pursatlarda gudaly myhmanymyzam özleriniň bir ýürek arzuwlaryny kalplaryny besleýän şirinden-şeker sözleri bilen toý dabaramyzy dowam ederler. Gudalar hoş gördük, hoş geldiňiz, baş üstüne. Sag boluň. Menem ýegenim Ogulnabadyň hem-de giýewimiz Mekanyň şu günki tutýan bagt toýlaryny gutlaýan. Boýy bagtly boluň. Ogulnabat ýegenim, gelen öýüňe aýagyň düşsün. Gaýyneneňe, gaýynataňa hyzmatyň buýursyn. Edil dädeňe, ejeňe hyzmat etişiň ýaly, gaýyneneňe, gaýynataňa-da hyzmat et. Bagtly boluň. Ýegenim Ogulgerek. Giýewimiz Mekan elmydama bagt bagtly maşgalalaň biri bolmagyňyzy arzuw edýän. Ýegenim Olýajan bagtly bol goşulanyň bilen goşa garga. Ogulnabat ejeke bagtly bol. Doganjygym Olýa, Mekan bagtly boluň. Bagtlynym Ogulnabat, giýewim Mekan bagtly bol. Gelen öýüňe aýagyň düşsün, gaýynagamlar elmydama gülüp baryp gülüp gaýt. Goňşym Ogulnabat Mekan bilen bir ömre bagtly boluň. Gudalar minnetdar, arzuwyňyz hasyl bolsun. Bizem goşulýas. Bizem siziň bilen dilegdeş. Gudalarymyzyň sowgatlary bar ýaşlarymyza gowşurýas. Aýratyn owadan sazlar bile berekella. Sag boluň. Sazandam sag bol. Sazandam köp köp sag bol. Gudalar, guda tarapdan gelenler bolup jemlenşip bir ýadygara suratlara şöyle gelenimiz gatnaşymyz toýa gelendigimiz gatnaşandygymyz mydama bir ýatladyp durar ýaly ýadygara suratlara düşeliň. Hem-de ýene bir gezek çagyrýan daýy-daýzalaryndan ýegenlerinden çykanlaryndan toý gutlajaklar barmy? Daýy-daýza, ýegenler, çykanlar barmy arzuw aýtjaklaryňyz? Onda tansdan soň diňläris sizi, mähribanlar. Soň ýene söz bereris daýy-daýzalaryna. Häzir Mekan dostumyzyň kärdeşlerine söz bereli. Kärdeşleri. Watan goragçylary. Elbetde, Watan goramak, harby lybas geýmek her bir ýigit üçin, her bir ynsan üçin bir bagt, mukaddeslik. Şoň üçin hem ine, Şu günki gün şeýle mukaddes kesp-käriň eýelerini, Mekan dostumyzyň kärdeşleri, Watan goragçylary bir agzybirläp aramyza gelip toýumyzy gutlamagyňyzy, köpçülikleýin arzuw aýtmagyňyzy haýyş edýäs. Hasam bir toýumyzda täsir galdyrar ýaly köpçülikleýin geleliň, gutlalyň, söz gezegi siziň bilen. Mekanyň kärdeşleri gelýär, agalarymyz, serkerdeler gelýär aramyza. Tüweleme. Hoş gördük agalar. Hoş gördük. Baş üstüne. Gele. Sag bol. Mekanjan inim bagtly bol. Güler ýüzüň hiç solmasyn. Allajan näme ogul toýlaryňda-da şeýdip otural. Mekan dost bagtly bol. Otuşsyn. Bagtly bol dost. Mekanjan bagtly bol. Allajan geljek ýyllarda şu gün ogul toýlaryňa gelmek nesip etsin. Mekan işdeş bagtly bol. Allajan indiki ýyl şu günler ogul toýuňa gelmek miýesser etsin. Mekan bagtly bol dos. Goşa gara. Mekan bagtly bol. Goşa gara. Mekan jan bagtly bol bagtyň açyk bolsun Allajan maşgalaňda agzybirlik bolsun jan saglyk bolsun uly bagt arzuw edýän bagtly bol. Mekan jan bagtly bol toýlar gutly bolsun ogluň aýal gyzyň bolsun Allajan diňe toý diýip gatnaşaly. Mekan bagtly bol. Mekan, bagtly bol. Mekanjan işdeş bagtly bol Allajan görjegiň gowulyk bolsun hawa goş goş ogullaň bolsun hawa Dost paýlansa äber diýip gysganma Alanyňdan soň gysgaltma hem gysgalma Dileg etse gözleriň hem gysganma birini goýda biri bilen oňup gitýärä Janyň sag bolsun Allajan görjegiň gowulyk bolsun. Kollektiwiň adyndan bir kiçiräk konwert mümkin bolsa häzir nesip bolsa. Köp sag boluň serkerdeler köp sag boluň kärdeşleri Mekanyň dostlary minnetdar arzuwyňyz hasyl bolsun işleriňizde üstünlik arzuw edýäs Ýadygärlik sowgatlar aýratyn owadan sazlar bilen gowşurylsyn ýaşlarymyza kärdeşleň sowgatlary. Berekella. Sazandam sag bol. Köp sag bol. Mekanjan. Mekan. Söwer ýaryň bilen orta galaýsaňyz giňişleýin düşeliň giňräk ýerde kärdeşler hemmäňiziň jemlenişip ýadygara surata düşmegiňizi teklip edýäs. Mekanjan orta galaý giň ýere. Ýadygara surata düşüň. Indi hormatly adamlar ýaşlygyna dutar çalyp hiňlenen ulalanda bagşy bolar kim biler. Bagşyçylyk berlenler bagşydyr. Bagşy bolup dogulmaýar hemmeler. Kör zehinler men bagşy diýip hiňlener çyn zehinler şular ýaly uly toýda diňlener. Bagşyçylyk berlenler bagşydyr, Bagşy bolup dogulmaýar hemmeler. Bagşy bolup doglup, bagşy bolup ulus-iliň hormatyny gazanyp hemem şol hormaty saklap ýören-de meşhur adam Şemaz Perman Babajanowa gezek berýäs. Kärdeşler oturmanka mekanam alyp tansa çykmagyňyzy soraýas sizden. Ýörite kärdeşler üçin, mähriban klasdaşlar hem-de gudalar üçin 24-nji mekdebiň mugallymlar kollektiwi siziň üçinem dowam edýäs. Hemmämiz jemlenşip Tans ederis häzir, ýöne ilki bilen Permanjan şu ýerde haýyş edýänler daýy-daýzalary gutlamakçy. Daýy-daýzalar ahyry ine biziň aramyza gelýärler. Biz kän garaşdyk. Birnäçe gezek gaýtaladyk, çagyrdyk aramyza. Indi geldiňiz. Biz begenip durus siziň geleniňize. Gutlalyň toýumyzy. Baş üstüne. Gülnar doganjygym toýuň gutly bolsun. Şu toýly gyýwymyň öýüne, Gülnar doganymyň öýüne gülüp gelip gülüp git, ýag ýaly siňip git. Sag bol. Doganjygym Gülnar toýlaňyz gutly bolsun gelniň aýagy düşsün iň bagtly gelniň biri bolsun Mekanjan bagytly bol. Mekan egerim bagtly bol. Gülnar ejeke toýuň gutly bolsun Mekan Ogulnabat bilen bagtly ýaşa iň başy aşak dil ýumşak gelinleň biri bolsun. Mekan egen bagtly bol. Mekan egen bagtly bol. Mekan egen bagtly bol. Mekan ýegen bagtly bol. Ogulnabat bagtly bol. Mekan Ogulnabat bagtly bol. Ejeke toýuň gutly bolsun. Mekan ýegenjigim toýuň gutly bolsun. Gelniň aýagy düşsün hyzmaty buýursyn. Giwimize ejekeme hyzmaty buýursyn. Bagtly boluň. Gülnar ejeke toýuň gutly bolsun gelin gelen aýagy düşsün. Mekanjan bagtly bol. Gelip bilmedik agalaryň adyndanam gutlaýan sebäp bilen. Pugta bolsun. Bagtly bol. Mekan ýegen bagtly bol gelniň aýagy düşsün. Mekan ýegen bagtly bol. Gelniň aýagy düşsün. Daýzalar tüweleme gelmän gelmän geldiňiz ahyremem diňledik arzuwlaryňyz hasyl bolsun ýaşlarymyza sowgatlar gowşurýas berekella janyň sag bolsun. Köp köp sag boluň. Ondan ilki bilen kärdeşler üçin, galyberse-de klasdaşlar üçin, galyberse-de hormatly mugallymlarymyz üçin hem-de gudaly myhmanlarymyz üçin toýumyzy şowhunly tans aýdym-sazlar bilen dowam edýäs. Toýy gutlan. Sizem tansa çagyrýas. Mekan bilen Ogulnabadam orta tansa teklip eder. Hemmämiz jemlenşip Perman Babajanowyň aýdymlaryna tans edýäs mähribanlar. Hany Permanjan berekella maestro. Dowam edýäs, tans edýäs Ähli mähribanlar. myhmanlary tansa çagyrýas. Şol sanda sebäpkärlerimizem tansa çagyrýas. Kärdeşlerinem tansa çagyrýas. Dura bilmez seni gören adamlar Akyl huşum haýran eden aýna gyz Toý güni synladym seni perizat Ýüregimi weýran eden aýna gyz Dura bilmez seni gören adamlar Akyl huşum haýran eden aýna gyz Toý güni synladym seni perizat Ýüregimi weýran eden aýna gyz Aýna gyz aýna gyz Pek söýgim aýna gyz Pek söýgim aýna gyz Seni söýdüm men köýdüm bolan bäri aýna gyz Aýna gyz aýna gyz Pek söýgim aýna gyz Pek söýgim aýna gyz Seni söýdüm men köýdüm bolan bäri aýna gyz Hadi bir kre. Şansı olmam ya. Boýdaşlarym bile nursun sen bolup Arasynda saýlanýarsyň aý bolup Ak ýüzüňde gara gaşyň ýaý bolup Ýüregimi weýran eden aýna gyz Boýdaşlarym bile nursun sen bolup Arasynda saýlanýarsyň aý bolup Ak ýüzüňde gara gaşyň ýaý bolup Ýüregimi weýran eden aýna gyz Aýna gyz aýna gyz Pek söýgim aýna gyz Pek söýgim aýna gyz Seni söýdüm men köýdüm bolan bäri aýna gyz Aýna gyz aýna gyz Pek söýgim aýna gyz Pek söýgim aýna gyz Seni söýdüm men köýdüm bolan bäri aýna gyz Berekella gelin içeri. Ha, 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 ha. Doğru bakışın beni canımı alır Tadat dişlerin beni hayrana koyur Ak yüzünde kara kaşın yay kimin Yüreğimi viran edin aynı Doğru bakışın beni canımı alır Tadat dişlerin beni hayrana koyur Ak yüzünde kara kaşın yay kimin Yüreğimi viran edin aynı Aynı kız gel sen yanıma Yara salma şirin canıma Aynı kız gel sen yanıma Yara salma şirin canıma Aynı can gel sen yanıma Yara salma şirin canıma Aynı kız gel sen yanıma Yara salma şirin canıma Oyna. Son, iki, üç, dört. Arşan solun devam diye saydı batansa. Haber Kerim. Kerim. Eller yukarıda varası. Bayanız aslan. Son, iki, üç, dört. Sohbet, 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 sohbet. Elvan elvan güllerim alıp Atrafına bolup. Hadi birlikte. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, ey gullagan holimda. Hadi geleceler, inler yukarıda. Ko'k Jiguli, ko'm ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni yaxshi guli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onadi seni mendan o'sha guli. Ay ay ay, ko'k Jiguli, ko'm ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni yaxshi guli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onadi seni mendan o'sha guli. Ay ay ay. Ikkimiz sodda edik, sevgimiz ham beg'ubor. Ismimiz yozar edik, esingdami u devor? Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, ey gullagan holimda. Hadi gitti. Ko'k Jiguli, ko'm ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni yaxshi guli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onadi seni mendan o'sha guli. Ay ay ay, ko'k Jiguli, ko'm ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni yaxshi guli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onadi seni mendan o'sha guli. Ay ay ay. Hadi gitti, bir şey bir sene. Devam ediyor. Hadi gittik. Hadi kardeşleri, bayığınız aslan. Yeğenler yok orada. Olis olis manzillarda, sog'inch qoldi dillarda. Sevgimizning izlari bor jonim, birga yurgan yo'llarda. Davay davay. Qanaqa soningdaman, jon desang joningdaman. Ne bo'lsa ham sevgilim, hamisha yoningdaman. Geliyor. Son, 2, 3. Lada lada lada, lada lambada, biz uchrashgan yerlar hid edi hammada. Jana o jana, elni tamantana, aytib berar edi serenada. Lada lada lada, lada lambada, biz uchrashgan yerlar hid edi hammada. Jana o jana, elni tamantana, qo'yib berar edi. Lada lambada. Hadi bayığınız aslan, kardeşleri. Yolg'izim yagonamsan, bittayu bir donamsan. Nimalardan o'tmading, ay ay ay, o'zimni devonamsan. Qanaqa soningdaman, jon desang joningdaman. Ne bo'lsa ham sevgilim, hamisha yoningdaman. Son, 2, 3, 4. Lada lada lada, lada lambada, Oglanlar bilelikde. Bilelikde eller ýokarda. Всем, всем tanse. Har nafas oningdaman, Jon desang joningdaman. Ne bo'lsa ham sevgilim, Hamisha yoningdaman. Son, 2, 3, 4. Lada lada lada, lada qilamada, Biz uchrashgan yerlar hid edi hammada. Jana o jana, endi tamamdana, Aytib berar edi serenada. Lada lada lada, lada qilamada, Biz uchrashgan yerlar hid edi hammada. Jana o jana, endi tamamdana, Qo'yib berar edi. Hadi time. Tres kaydıma tansala devam ediyor. Perde seni. Son, 2, 3, 4. Geliyor. Gülüyorum arina katula katula, Gözünü geçiremedim karına. Gülüyorum arina katula katula, Gözünü geçiremedim karına. Daha niye vermedin ağzına payını vermeysin? Ula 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 sen bir kölerimi etmeysin. Ula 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 bu halinde vermeysin. Ne oldu sana, ne oldu beyle, ne oldu sana, ne oldu beyle? Nerede eski taş biller ki? Bir anda oldu iller ki. Ne oldu sana, ne oldu beyle, ne oldu sana, ne oldu beyle? Nerede eski taş biller ki? Bir anda oldu iller ki. Everybody, show! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hey! Gülüyorum arina katula katula, Gözünü geçiremedim karına. Gülüyorum arina katula katula, Gözünü geçiremedim karına. Daha niye vermedin ağzına payını vermeysin? Ula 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 sen bir kölerimi etmeysin. Ula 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 bu halinde vermeysin. Ne oldu sana, ne oldu beyle, ne oldu sana, ne oldu beyle? Nerede eski taş biller ki? Bir anda oldu eller ki. Ne oldu sana, ne oldu beyle, ne oldu sana, ne oldu beyle? Nerede eski taş biller ki? Bir anda oldu eller ki. Bir beş mekan time. 1, 2, 3, 4. Geliyor. Son, 2, 3, 4. Har bayazu bayazu Görüşip hepde aýda Ýa bolmasa toýda Ýatlaýan çaga döwrümiz Ulaldyk bir öýde Barmalyň uzakda Bolmalyň duzakda Dogan dogan agala Daşlaşmalyň munda Görüşip hepde aýda Ýa bolmasa toýda Ýatlaýan çaga döwrümiz Ulaldyk bir öýde Barmalyň uzakda Bolmalyň duzakda Dogan dogan agala Daşlaşmalyň munda Doganlarym bar Doganlarym bar Elmydama meň ýanymda Doganlarym bar Toýumda şat günde Ýagşy ýaman günde Meni bagtly edýän Doganlarym bar Doganlarym bar Doganlarym bar Elmydama meň ýanymda Doganlarym bar Toýumda şat günde Ýagşy ýaman günde Meni bagtly edýän Doganlarym bar. Çagalygymy ýatlap, doganlarymy isläp, Allahym aýyrmasyn bir-birekden asla. Siz meň göz guwanjym, her ýerde daýanjym, Siz başyma gala, siz başyma bela. Çagalygymy ýatlap, doganlarymy isläp, Allahym aýyrmasyn bir-birekden asla. Siz meň göz guwanjym, her ýerde daýanjym, Siz başyma gala, siz başyma bela. Doganlarym bar, doganlarym bar, Elmydama meň ýanymda doganlarym bar. Toýumda şat günde, ýagşy ýaman günde, Meni bagtly edýän doganlarym bar. Doganlarym bar, doganlarym bar, Elmydama meň ýanymda doganlarym bar. Toýumda şat günde, ýagşy ýaman günde, Meni bagtly edýän doganlarym bar. Doganlarym bar, doganlarym bar, Elmydama meň ýanymda doganlarym bar. Toýumda şat günde, ýagşy ýaman günde, Meni bagtly edýän doganlarym bar. Berekella.